alaykum mehriban tomoşaşlar. Bu sürpriz. Bu gedek bolsa daşar yurtda öz işini dowam etdirýän Merdanjanyň adyndan, Wepazanyň adyndan mehriban käbesini, ejesini Roza gelejäni doglan günü bilen gutlap, Peýgamber ýaşy toý bilen gutlap, hemem halkara Zenanlar günü münasibetli gutlap, sürpriz hyzmaty ýola düşdi. Jeyhun Production ajaýyp pursatlary size ýetirýär. Toylar gutlu bolsun, hemmäniň gapsynda toyly günler köp bolsun. Salamu aleykum. Orada gelce yaşını değil mi olsun? Canın sağ olsun. Salamu aleykum. Orada gelce yaşını dokun, uzak kaşa. Görünün yaşını versin. Bayramlarım kutlu olsun. Ine tomoşaşlar, Merdanyň adyndan ýörüte gutlap geldik. Mehriban käbesini çegireli sowgatlar goşuraly. Salamu aleykum hemmäňize. Roza gelende ýaşyňyz uzak bolsun. Men Merdan ogluň adyndan gutlap geldik. Bir goşuraly sowgatlar häzir. Gelam bir salamlaşaly. Kapyna toý dik geleli. Geliniz uzak ýaşa. Ine sowgat ýörüte men atdaşym Merdanyň adyndan. Bu gül bolsa sen atdaşyň Roza gelneje. Nesip etsin bir ýaşar bolyň. Nesipçilik tortam ýörüte Peýgamber ýaşy toýuň üçin. Men sen ýaşyňa baryp bizem çağalaryň elinden sowgat almak bize nesip etsin. Ýaşy uzak bolsun. Ýüzüne gödäwet. Ýaşy uzak bolsun. Oynap gidelim. Hemmemizin yaşımız uzak bolsun. Sağ ol. Sağ olun, Tanrı arkasın. Nedenle pedarkasın, sağ olun, uzak yaşasın. Sağ ol. Wepa ogluň adyndan gyzgyn salamlar, olam gutlady, ýöne sowgady Merdanyň aýratyn özi ýollady. Janyň sağ bolsun. Gece yaşınız da olsun. Şundaly günler köp bolsun. Kapyňa diýem toy dik geleli. Ali yaşını değil mi oğlum? Ali yaşını değil mi oğlum? Göreceğin kovuluk bolun hemişe de. Peygamber yaşı kutlu olsun gelece. Yaşını değil mi olsun? Yaşını değil mi oğlum? Yaşını değil mi oğlum? Dayda yaşını değil mi olsun? Yaşını değil mi? Gece yaşınız. Gelece yaşını değil mi olsun? Bir yaşını da şöyle oturmak netip etsin hemmäňize. Yaşını da olsun, göreceğin kovuluk olsun. Inni kel toylarınızda da şeyde oturmak nasip etsin. Dayda yaşını değil mi olsun? Göreceğin düne kovuluk olsun, artık soğuluklarına konup yaşın. Dayı öňü bilen sen yaşyň uzak bolsun, Peýgamber ýaşyňyz gutly bolsun daýda. Uzak ýaşaň. Bagtly hemişe saçaň başynda oturmak hemmämize meýesser etsin. Sağ bolun, hemmäňiziň ýetip gelýän tekkim mart bayramyňyz bilen. Yaşın uzun bolgay, Peýgamber ýaşyňam gutly bolsun. Elmidam saçaklaryň toýa adylgy Allahyň. Aýdyň. Yaşını değil mi olsun? O, Resul. Okkaca yaşını değil mi olsun? Yaşyň uzak bolsun. Dayda yaşını değil mi olsun? Allah'tan yine kirlerde hemmämize şeýdip oturmak nasip etsin. Daim bilen bile 100 ýaşa. Dayda yaşyň diýen olsun. Dayda yaşını değil mi olsun? Dayda yaşını değil mi olsun? Göreceğin kovuluk olsun Allah'tan. Görolun yaşını versin. Yaşını da kalsın. Yaşını da olsun. Ene yali eçüzenler yene gel.
Derdime derman bolar ol mehremenen sözlese Derdime derman bolar ol mehremenen sözlese Hiçbir zadidene bolmaz edip ene yüreğine Şonun için